Özbekistanda Şavkat Mirziyoyewiň gaýtadan saýlanmagy bilen tamamlanan prezidentlik saýlawlary Türkmenistanlylar tarapyndan lapykeşlik bilen kabul edildi. 24 oktýabrda geçirilen saýlawlarda Mirziyoyewiň sesleriň 80%-den gowragy almagy başaranlygy eglan edildi. Goňşy ýurt bilen serhetleşýän Liwap vilayatyndäki habarçylarymyz yerli ilatyň özbek saýlawlaryna garaýşlary barada habar berýär. Türkmenistanyň ýaşaýjylary Özbekistandaky saýlawlarda häzirki prezident 80%-den gowrak ses alyp ýeňiji eglan edilen soň Özbekistanyň syýasy özgörüşine bildiren umytlaryny elden berip lapykeş boldular diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä yerli ilat Özbekistandaky syýasy dolandyrşyň Türkmenistanyň uly bir tapawutlanmaýandygyny bilseler-de goňşy ýurtdaky proseslere umyt bilen garapdyr. Şavkat Mirziyoyewiň hem Berdimuhammedow, Rahmon we Lukashenko ýaly awtoritar gyda prezidentleriniň ýoluny taýlandygyny bilýäris. Emma ol hiç bolmanda 60% ses toplady diýilip, demokratik pozisiýasyny dünýä görkezer diýip umyd edilipdi. Diýip yerli ýaşaýjy gürrüň berýär. Türkmenabadyň we Farap etrawynyň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyz ýa-da milleti özbek yerli raýatlaryň Özbekistandaky ýagdaýlara üns bilen syn edýänligini gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä Şavkat Mirziyoyewiň häkimet başyna gelen ilkinji ýyllary bilen deňeşdirilende onuň Liwaply özbekleriň arasyndaky meşhurlygy şu gün esli azalypdyr. 2016-njy ýylda Özbekistanda prezidentlik wezipesini eýren Şavkat Mirziyoyew reformaçy çykyşlary bilen tanaldy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde özbek liderine bolan hormatlarynyň artýanlygyny aýdyp Mirziyoyewiň bitirýän işleri we öz halkyna berýän wadalary bilen telewizion kanallary arkaly gaýbana tanışýandyklaryny habar berdi. Ýene bir habarçymyzyň bellemegine görä şonda Özbekistanda Mirziyoyewiň häkimet başyna gelmeginden soň ykdysadyýetiň janlanmagy, hususy telekeçiligiň we guruluşynyň artmagy, kiçik hem orta biznesiň hereketlenmegi goňşy Türkmenistanyň serhetýaka ilatyna hem öz täsirini ýetiripdir we gazanç mümkinçiliklerini döredipdir. Habarçymyz koronavirus çäklendirmelerine we serhetleriň ýapylmagyny çenli türkmen raýatlarynyň Özbekistana gidip işlänligini, ol ýerden ýurduna puly berip duranlygyny, azyk we beýleki harytlary ýygyderli getirenligini aýdýar. Özbekistandaky ykdysady ösüş Türkmenistana hem şonda täsir ýetirdi diýip habarçymyz belliýär. Liwapdaky habarçylarymyzyň 26 oktýabrda habar bermegine görä häzirki wagtda yerli özbekleriň Mirziyoyewiň goňşy Özbekistany özgürüşe eltmegine umydynyň azalandygyny belliýär. Onuň sözlerine görä Liwaplylar Özbekistanda internetiň petiklenmegi, prezidentiň maşgalasynyň korrupsiýa baş goşmagy we baýamagy, şeýle hem halkyň durmuş derejesiniň yaramazlaşmagy ýaly problemalary agzap geçipdir. Şol bir wagtda Özbekistan bilen serhetleşýän türkmen vilayatlarynyň ýaşaýjylary goňşy ýurda gazanç üçin gitmek umydyndan doly el çekmeýärler. Köpçülük serhetleriň açylmagyna garaşýar. Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasyndaky syýasy we ykdysady gatnaşyklar soňky ýyllarda esli gowulaşypdy. Prezidentler soňky ýyllarda ençime gedek duşupdy we iki tarap bilen gatnaşyklaryň göz görtele ösýänligini eglan edipdi. Emma Türkmenistanda ýaşaýan özbekleriň problemalary resmi taýdan gozgalmady. Türkmenistanyň Daşowuz we Liwap vilayatlarynda ýaşaýan etniki özbekler pasport almakdaky kynçylyklar, işe yerleşmekde duş bolýan meseleler, şeýle-de özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we medeniýetyň ýokdugy bilen bagly problemalara uzak wagtlap duçar bolýarlar. Özbek tarapynyň beren resmi maglumatyna görä Özbekistanda 200 000-den gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Türkmenistanda ýaşaýan etniki türkmenleriň sany resmi derejede eglan edilmeýär.